Dostlar, Levap'tan gelen yoldur şul, täze kuruk değil yani şutada kuruğu. Yine bulum Kirkidin bianky yolu. Täze kuruğa yakın dostlar, ne görüşüňiz ýaly. Bulum bizim adresimiz şu tarafa girki diýäňiz, şu stansiýanyň maglaýyna girki diýäňiz. Şu köçede nomeryna jaň etseňiz ady Babajandyr dostlar. Arkaýyn size yol salgy berer, kömek eder. Şu jaýda dostlar Azat diýip dost oglanyň men ortagym bolýar dostlar, Kirkidäki. Bulum bizim filialymız boldy. Ene görüşüňiz ýaly hemme haritler üýlerinde bardyr. Size iň oňa diýenlikler etdik dostlar. Köýtündagdan kän klientlerim bardy. Saýat bize uzak gelýär diýdi. Ene sizin üçin aňsatlaşdyrdyk dostlar. Hemme inkubatorlaryň görnüşleri bar, un harazlar bar. Şu görýän haritlaryňyz çigit görýän şaly haraz, makaron aparatlar. Ene palatalaryň hemme görnüşleri bardyr. Ene bu meniň Kiprdaky nomerim dostlar. Sosial medialarym bulum saýat etrafyndaky nomerimiz.